Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kema yenbagi li celali vecihihi ve azimi sultanih. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Hamden kesîren tayyiben mübareken fîh. Elhamdülillahi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ala abdike nebiyyike sultanil evliya senedina şefi'ina mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve ridake matlubuna fe'a'tina kullena mehabbeteke ve ma'rifeteke. Beýik Päk Allah tebaraka we teala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz, tamam duaýy haýyrlaryňyz Päk Allah Taala lutf-u keremi bile kabul edip-de, hemmäňize il-un içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowum-u-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahyret saadet, gönenme, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginden dinimiz dünýämiz abatlykdan aýyrmasyn inşaallah. Hijri ýylyň sekizlenji ýylynda Pygambarymyzyň mübärek altmyşlanjy ýaşynda Mekgeýi Mükerreme feth bolup, Mekgeýi Mükerreme Yslam we Resulullah aleýhissalatu wessalamyň eline düşüp, Mekgeýi Mükerreme we Käbäň ýanynda Mesjidil Haramy Resulullah sallallahu aleýhi wesellem geçen hepdede geçdi, Pygambarymyz Käbäň içine-de girdi we namaz okypdy. Emma bir gijede päk Allah köklemegi bilen ýene şol Mekgeýi Mükerreme feth bolanda üç däne ulukan wakyany bolan bir wakygy gysgarak almaly dersleri bilen Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Ulukan bir wakalaryň biri Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhuň dädesiniň musulman bolmagy. Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh garry ýaşuly dädesi Mekgedemişdik, tä şo wagta çeli kufurda, kafirlikde ýaşap ýörenmiş. Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhuň dädesi barmyş şonda, ýaşuly adam. Togsana ýetmedik garry adam. Elbetde, şu zamanda bir gysgajyk mugaddama Ylym her niçe öwe gitse-de, dünýe ylmy öwe artany bilen-de, ýene-de heýran galmaly, kän ene-atalar bar, ogul-gyzyndan narahat, ogul-gyzyndan algyly, bija algyly özi-de. Kamylan bija algyly, ýeri däl algyly bolmana. Özi ozal terbiýet bermändir, edep öwretmändir. Ene-ataňa doga etmelidir diýip hiç gursagyna guýmandyr. Allaň mähebbetini, Resullaň mähebbetini, ene-ataň mähebbetinden, din-diýanatdan öwretmändir. Ýa görseň ogul-gyzynyň arasyny deňlik edenak, deň saklanak, gelinleriniň arasyny, agtyklarynyň arasyny narahat edip dur, oglan-uşagynyň arasyny kineli bolmaga sebep bolýar kän ene-atalary bar. Bija. Ýa kä wagt görseň, ogul-gyz algyly ene-atasyndan, heý bir bija, bir-de kän. Ene-atasy her näme. Elinde baryny edipdirle, ogul-gyzy mydam algylla ene-atasyndan. Görseň dostlarynyň ýanynda zeýrenip dur, baran ýerinde zeýrenip dur, aý men dädem beýtmeýä, dädem meň halymy gözlänok, elinden geleni edip otyr-ha ýogsa. Hemmesi näme ahyrzamanyň fitnesidir-dä. Ol ene-atala-da gaýrat etsin, derejaty ahyretdir ogul-gyzyň yzasy we ol ogul-gyz iki ene-atasy bija ezýet berýär ogul-gyzyna, ol ogul-gyza-da Hudaý üçin nesihat diýip aýdýan, ahyret derejäňdir, sabr et. O direk yza we ene-ataňda kefini çekip gezmek o-da bir dereje, o-da bir sogaply zatdyr. Gaty ulukan ybadatlardandyr o-da. Emma Hezreti Abu Bekr Syddygyň gürrüňini gör. Lemma dakhala Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem Mekketel Mukarrame we dakhalal Mescidel Haram ata Abu Bekr Syddyk radiyallahu anh bi abihi yakuduhu. Pygamberimiz jaýlaşanda milletiň arasyndan märekäni ýaryp Abu Bekr Syddyk garry dädesiniň elinden tutup iýdip gelýänmiş. Öýünden çykaryp, Resulullah aleýhissalatu wesselama hormat goýup, Ýa Resulullah, meň dädem bar öýde, barasaň gowy boljak diýip, ony aýtmaýyn diýip, garry dädesiniň elinden tutup iýdip gelýärmiş. Oňa Resulullah sallallahu aleýhi wesellem görüpdir, aýdypdyr, Halla tarakta şeýha fi beýtihi hatta akuna ana atih. Eý Aba Bakr, Dädeňi öýde goýardyň, özüm barardym-da diýipdir. Ýaşuly adam bi diýipdir. Ýaşuly dädeňi öýde goýsaň boljak-da diýipdir, özüm barasam-da bolardy diýipdir. Hezreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anh aýdypdyr, Ýa Resulallah, huwa ahakku an ýemşiýe ileýke min an temşiýe ileýhi fi. Wiý, ýa Resulallah, garry bolsa-da, Meň dädem saňa gaşyn jany bar, özi ýörük gaýtsa gelşiklidir diýipdir, sen üstüne baranyňdan diýipdir. Dädeme gelşiklidir, seň ýanyňa gelsin, sen oň üstüne baraňdan diýipdir. Aham bolýa diýip, Resulullah jan getir diýip, özüniň mübarek öwünde oturtypdyr dädesini, ştada otur diýipdir Abu Bekr Siddigiň dädesine, Abu Kahafa. Aham Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek elini gursagyna çekipdir. Dädesiniň elini mübarek gursagyna çekip, Eý Abu Kahafa, eý Abu Bekr Siddigiň dädesi, aslim, musulman bol. Allaň nurunyň içine gir diýipdir. Allah Taalaň nurunyň içine gir diýipdir. Imana gir diýipdir. Oňam ol ýaşuly Yslam we iman kelemesini aýdyp, keleme-i şahadat aýdyp musulman bolupdyr. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hannaa Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem Aba Bekr razyýallahu anh bi islam abih Eý Abu Bekr mubarek bolsun dädeň musulman boldy diýipdir. Buşlapdyr. Begendiripdir. Mubarek bolsun, dädeň musulman boldy diýip. Näme Abu Bekr Siddik pahyr şu aňyrdan gelşine dädesi gaýgymyşdyk-da. Kafirlikde ölamasyn, kafirlikde dünýeden geçamasyn, ogullyk wezipämi bitireýin diýip elinden tutup getiripdir. O-da alhamdulillah musulman bolupdyr. Ol sahabeýke özi musulman, dädesi musulman, ogly musulman, agtygy musulman we hemmesi-de sahabe bolup Resulullany görüpdir, Abu Bekr Syddyk da şo. Dädesi, özi, ogly, agtygy. Dördüsi-de şu dört nesil hemmesine nesip bolupdyr hem iman getirsinler we hem-de Resulullany görsünler. Be her hal, ine, Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň dädesi-de musulman boldy. Emma şo ýagdaýda Emma şo ýagdaýda Hezreti Fudale Fudale sahabalaryň biriniň ady häzir musulman bolmaka Mekke feth bolanda bir ulakan wakaa bolupdyr. Jawan dost, mu'min musulman, Allaha we Resulullaha imany bar türkmen we beýleki ylym zamanynda ýaşap, dünýe boýunça medeniýetden we dünýäň öwegden ylmyndan habary bar sowatly dost. We her ynsan ýeke ýeriň ýüzünde ýaşap bä, Allany tanymaýan we Resulullany tanymaýan. We bu zatlardan bizarwa adamyň-da eşitmeli gürrüňi. Imany tanyjak bolsa şu gürrüňi eşitmeli. Musulmançylyk we iman diýip nämä aýdylýanligini biljek bolsa, Allaha we Resulullaha mähebbetiň bolmak näme diýdigi bolýanligini düşünjek bolsa, şu gürrüňi eşitsin. Musulmançylyk näme şi diýen bolsa şu gürrüňi eşitsin. Gudraty iman diýenler näme? Şu gürrüňi eşitmeli bolar. Heýf bir adam insan hususan-da musulman bolup Resulullahyň şejere şägirtleriniň gürrüňlerini eşitmän geçse. Şu gürrüňlerden habarsyz bolup hiç dünýäň ylmyndan habarly, hemme zady bilýär. Emma şu gürrüňleri eşitmän geçen adam wagan asaf iýer. Bakan heýf şol insanlardan çirim. Göreýli näme gürrüňleri bar. Arada Fudalatul Leýsi katlen Nebiýil Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Fudala diýen adam hop Mekge feth boldy. Bir ogrynçäden men näme etsele şony etseleş Muhammedi öldüreýin men diýipdir. Aleýhissalatu wesselam. Mekge açyljak açyldy. Mende yzyndan näme etsele şony etsinler öldüreýin-de şuny diýipdir-de. Indi çemara fursatyň yzynda gezmeli. Hamana musulman boljak bolmaly, ýa meselen eline namazlyk almaly, ýa bir bahanyny bilen Resulullaň golaýyna geldi urmalydan-da. Felemma dana minhu sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimize golaýlap gelýänmiş ýaňky Fazala. Kale sallallahu aleýhi we sellem, E Fudale? Kale naam Fudale, ýa Rasulallah. Ham pygamberimize ýakynlanda, golaýlanda aýdypdyr, Fudalemi seň adyň diýipdir. Hawa ýa Rasulallah, men Fudale diýipdir. Onda eý Fudale, Mäzä kunte tuhaddisu bihi nefsek? Eý Fudale, sen içiňden näme kepleýäň diýipdir. İçinden öldüreýin diýip otyrdy Resulullany. Eý Fudala, maza kunta tuhaddisu bihi nefsek? İçiňden näme kepleýäň sen diýipdir. La şey, kuntu azkurullaha azza we jalla. Ýok hiç zat däl diýipdir, Allahny zikr etip barýan diýipdir. Allap duda. Fadahikan nabiyyu sallallahu aleyhi we sellem Peygamberimiz Mübarek dişleri görnüp gülüpdir. Allah duranlygyny Allah aýan edipdir-de. Pygamberimiz gülüp Estagfirullah diýipdir. Sümme wada'a yedehu şerif ala sadri. Gelip ärräk gel diýipdir. Mübarek elini Fazalaň gursagynda goýupdyr. Fazala aýdýar, Resulullah sallallahu aleyhi we sellem mübarek elini men gursagymda goýup aýyranda Ýeriň ýüzünde iň bihterin ynsan Resulullah bolup meň gözüme göründi. Resulullahdan başga men gowy görýän zadym we adamym ýok diýdim. Bihterin mahluk boldy. Oňam musulman bolup, keleme-i şahadat aýdyp, Islamyýet we Allaň buýrugyndan bir topar zatlary eşidip, Feraja'a ila ehlihi. Oňam öýüne gaşyn öwrülip gaýdypdyr ýaňky Fuzale. Femerre bimra'atin kâne yetehaddesu biha fekalet helumme ilel hadis. Oham ýolda bir zenanaň deňesinden geçipdir, ýaňky Fazala. O zenana bilen ozal oturyşyp gülüşýänmiş Hazreti Fazala. Ozal kafirlikda Yslamdan habary ýok arap hiç kimiň soltesiniň eteginde dämişdikle. Hiç kimiň müdiriýetiniň eteginde dämişdikle. Özlerini bir baş kabul edmeýän milletmişdikler. Kur-kurana näme zat ýatlaryna düşse, näme zat höwes etýän bolsala, edip goýberýänmişdikler. Jahiliýet zamanyda Resulullah pygamberimiz iberilmäkä we musulman bolmakala, Oňam şu zenany bilen ozal oturyşyp gülüşýänmişdik. Şu mahal dost-dost oturyşyp çaý içişi ýaly, ýa kafyrlar bir ejnebi zenany bilen oturyşyp gülüşişi ýaly. Musulman bolup öwrülip barýarka, Eý, wagt geçenaka! Eý, musulman doganlar! Eý, jowan dost! Wagt geçenaka musulman bolanyna, musulman bolup birniçe mübarek kelemeleri eşidip öýüne öwrülip barýarka, Ol hemişe gülüşip oturyşýan zenanasy sataşypdyr, aýdypdyr, Helumme ilel hadis, gel oturyşaýly, gülüşeýli bireme diýipdir. Oňam ol goşgy goşupdyr, ýaňky Fuzala. Galet halumme ilel hadisi fekultu la ya'ba aleyki wallahu vel islam. Lew ma ra'ayti Muhammeden ve kabilehu bil fethi yevme tekesserel asnam la ra'ayte dinallahi adham beýina ve şirku yugşi veçhehul izlam. Bir heleý maňa ýanyna gel diýip çagyrýar oturyşjak bolup. Emme Allah maňa barma diýip aýtýar diýipdir. Bir heleý meni öz ýanyna çagyrýa, emma Allah maňa barma diýip aýtýa. Yslam nury maňa barma diýip aýdýa. Eý heleý diýipdir. Eger Resulullaň sahabalary bilen Medinä girip, butlary döwüp, namaz okyp durşularyny görseň bilerdiň. Yslam we Allaň nury beter owadanmyş we kafyrlyk durşuna garaňkylykmyş. Men seni söýmeýän, Allah maňa ejaze bermeýär diýip deňesinden geçip ograberipdir. Hezreti Fuzalaň gürrüňi taryhda sebt bolup galypdyr. Bir Fuzalaňy bir şo zamana bir pikir etýäň giriň, eý jan doganlar, mu'min musulman doganlar, ol arap ke zady tanymýar, zady bilmeýär, hiç kimiň kefini gulak asmaly läden. Iran Rumyň hukmynyň etegine girmeýänmişdikle. Özlerini bir baş kabul etmeýänmişdikle. Ahlak ýokmuş, iman ýokmuş. Nämäni höwes etseler bir heýwan ýaly, belki heýwandan pes ýaşaýanmişler. Eý musulman bolany şo, bir-de aýdyp duran kefi. Ýagny şol wagtyky musulman boldular, indi näme boldular? Ýagny indi meň janym ýok, malym ýok, kuwwatym ýok, mähepbetim ýok, gowy görmegim ýok, ýokuş görmegim ýok, duşmançylygym ýok, hiç kimi gowy görmeýän we duşmanlyk görmeýän, meger Allah üçin diýenmişdikler. Bir kep. Ýagny musulmançylygyň özi şeý diýdigi-de, musulmançylyk diýip nämä aýdylýar? Allah nämä razy bolsa men şony kabul edýän. Şuň adyna iman diýýärler. Şuň adyna musulmançylyk diýýärler. Musulman bolup duranlygy şo, ýolda barýarka-da şol heleýiň diýenini edene. Eý näjire bolýar şu adamlar? Näjire şulaň gursaklarynyň nury bar? Iman diýýärler daşy. Kaşki biziň zamanymyzda-da ylym zamanynda, kompýuter zamanynda, ynsan gürleýän zamanynda, kaş ynsan zenana we erkek adam özüniň hoşlugyny Hudaýyň halal ýerinden gözlän bolsaýdy. Özüniň lezzetini we süýjüligini bazarlardan dörmeýän bolsaýdy. Danyşgahlygyň içinden gözlemeýän bolsaýdy. Filmleň içinden gözlemeýän bolsaýdy, onda zindigiler abat bolardy. Eý jawan dost! Eý musulman! Näme diýip öýlenjek bolýanlar we öýlenenleň arasynda ýalan kän? Näme diýip ýalandan kasam kän içýärler? Näme diýip är-heleý indem beýlek günbe-gün bir-birine ynanmaýar? Delili näme? O delili görnüp otyr, ynanar ýaly däl. Elini Kuranyň üstünde goýup dur, Wallah diýip aýdyp otyr, allap dur. Hudaýyň adyny tutup otyr, allap dur. Hamana izdiwajyny jurlajakmyşdyk. Allamasa-da zindigisi dogrulanjakýar, şoň öz pikirinde şo bada. Allasa-da dogrulanjakýar. Oňam iň tarapy gowy ýol şi, gowy ýol diýýän şoň pikirine görä aýdýan. Elini Kuranyna goýmaly, allamaly. Ýa wallah diýmeli, allamaly. Oňam bärki pahyrda Hudaýyň adyny tutmasaň, ýa Kurana kasam içmeseň ynanjakýar diýip dur-da. Pahyr bir-birine ynanar ýaly, görýär-de özüniň döwreginiň näjiredigini. Döwregi özüniň näjiredigini bilýär-de. Ondan çürim günbe-gün talak-da köpelip barýar. Ynananakda biri-birine. Bir öýlerine gitip gelende ýüregi ýarylyp barýar äriň. Ýüregi ýarylyp barýar. Ynanar ýaly adam. Ýa är öýüne gitse, bir ýaňa baryp gitse heleýi yza berýär. Ýüregi ýarylyp barýar. Ynanar ýaly. Kaş raýat edilýän bolsaýdy. Kaş özüniň hoşlugyny halal ýerinden gözleýän bolsaýdy. Ýa meselen, seriallary, filmleri gözleýär. Eý musulman, eý düşümli, eý sowatly, ylymly. Şu gürrüň gowy düşüneýli. Film gözleýär, oňam filmiň içindäki zatlary öwrenýär. Ahy filmiň içinde bibereketligi teswire çekilen ahym. Oň içinde fakat saňa bir haram iş etmege, fysky-fujurlyga ýol öwretýä. Emma zindigisinde aýendede dargajagyn öwredenak ki oň içinde. Ony teswire çekip bolmaýar filmiň içinde. Hamana bir adam ýa bir zenana haram iş edýär, ýa birini gowy görýär, ýa bir ärli heleýi gowy görýär, ýa bir izdiwajyň içindäki zatlary, haram zatlary hemmäňiz düşünýäňiz we bilýäňiz aýdylyp duran gürrüňi, şony gözleýär, şo ýola görä-de gidýär. Hamana filmde muwaffak bolupdyr-da, emme o filmde soňram zindigi dargajagyny ýada salmaýar ki, ýa ony teswire çekilmeýär ki filmiň içinde. Emme zindigisinden bereket gaçýar, jamiany dargadyp barýar, ýaşululary gaýga goýup barýar, döwlete millete gaýgy bolup barýar, darganaklyga düşürip barýanlygyny filmiň içinde meger teswire çekip bolýan zatlarmy şu zatlar? Çekip bolanok ki bu zatlar. Oňam bärki pahyr gözläp, kim özi düşümli, kim özi bir jamaň bir tähsilkärde gyzy ýa oglany gürrüň etseň-de, ýok men özüm bilýän diýýär. Ýok özüm düşünýän diýýär. Bilýän, düşünýän zatdy şu filmden öwrenip otyr. Eý ene-atalar, eý hajy däde. Näme diýip, eý jawan dost. Aýa şu gürrüň ştada agzalmak bilen jamaňky hal bolýam? Bolmaýar. Näme diýip şular eşitmänşik bolmaly? Näme diýip bilmänşik bolmaly? Eý, her kim bilmänşik bolup gezip-de, bir metjidiň agzynda ýöne, a o şujra jame şeýle bolupdyr diýip halkyň bir gürrüňini agzasa agzaýa-ha. Ne ýüregini ýakýa, ne nätse bolarkam muny diýýä. Eý, kime eser etmeli şu gürrüňle? Eý, kimiň içinden geçmeli şu gürrüňle? Jame diýip nämä aýdylýar? Üýşürili baga aýdylýarmy? Jame diýen ýeke-ýeke, afrad, tek-tek adamlara aýdylýar. Ogul-gyzymyza düşündirmeli ki, jan ogul diýmeli, jan gyzym diýmeli, şijire gürrüňleri bardyr diýmeli, aldanma filmlere diýmeli. Bir bendäni gözle diýmeli, şylaň gürrüňlerini aýtmaly. Öýüne gaşyn barýar, ýaňja musulman bolupdyr. Bir zenana çagyranda, ýok, Allah maňa ejaza bermeýär diýýär. Ýok, Hudaý maňa ejaze bermeýär diýýär. Eý, jawan aýal dogan, dogry kelas Kurana gatnaýaň. Şaýat ders berip beren bolduň. Şaýat ders alýan bolduň. Ol dogry. Emma Allaň halalyny halal bilmelidir, Allah Tagalaň haramyny haram bilmelidir. Hudaýyň haramy haramdyr, Allah Tagalaň halaly halaldyr. Dag ýaly durandyr. Ony baýat gaýym durmaly. Men Kuran okaýan, men zikr edýän, ýok bu zatla, bu zatla halaly halal bilip, haramy haram bileňden soňram gürrüň etmeli. Ýok Kurany hatmedigli gyzy ýa ogly Kurany hatmedipdir, ýok bular gürrüňden häzir soňram bolmaly gürrüňler. Gowy zatly bular okysa, sogap zat. Emma mäkäm zat bar. Ol adamy gözle, häzir Kuran öwrenenak hafyz ala diýen adam. Iman öwrenipdir. Öýüne barýarka, öwürläp-öwürläp şu gürrüňi agza bermeli. Ýok diýipdir. Hudaý ejaza bermeýär diýipdir. Hudaý ejaza bermeýär diýipdir. Bes, kynçylyk zaman-ha, şo zamanda şijirem içdik ki, gözde ýoluň ugruna zenany çagyryp otyr. Şu zamanda-da hakykatan kyn zaman bolupdyr. Jawan dost gulak as, kyn zaman bolupdyr. Bazardan tut, danyşgalardan tut, işleýän ýeriňden tut, ulkan-ulkan şäherlerden tut, gaty kyn zaman bolupdyr harama barmajak bolsaň. Bir ýol, wagt az, onda-da bolsa, bir ýol Resulullah öwretipdir, aýdyp bereýin. Pygamberimiz Muaz diýen sahabasy 26, 27 ýaşynda jawan sahabasymyşdyk. Eý Muaz, wallahi inni le uhibbuke, men seni beter gowy görýän diýipdir. Berekella gönenen Muaz. Hop, Muaz aýdypdyr, ýa Resulullah, men-de seni gowy görýän diýipdir. Onda aýdypdyr, eý Muaz, Usika, saňa bir zat tabşyrjak diýipdir. La tada'anna fi duburi kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala zikrika we şükrika we husni ibadatika. Eý Muaz, sen boýnuňa diýipdir. Gaýym belle diýipdir. Şu bäş wagt namazyň yzyndan mydam şu dogany et. O-da näme doga? Hudaýa maňa kömek ber, senden gafyl bolmaýyn, seni zikr edip ýaşaýyn, seň berýän nygmatyňa şükür edip ýaşaýyn, seň ybadatyňy ýerine ýetireýin. Şu dogany ölinçäň et-de gez diýipdir. Doga et şu doga. Allahdan zol kömek diläp dur. Hudaýa maňa kömek ber diý. Ýalňyşdyňmy? Hudaýyň gapysy açyk, ýene bar. Öýle namazdan soňra ýalňyşdyňmy? Ikindi namazda ýene Hudaýdan dile. Ikinden soň ýene ýalňyşdyň, agşamdan soňram ýene dile. Agşamdan soňram ýene ýalňyşdyňmy? Ýasdan soňram ýene dile. Şuň adyna musulmançylyk diýýärler. Şi tamam hezreti Adamdan tä şu zamana çeli Allah Tagalaň ýoluna gelýän adamlaň ýoludyr. Dünýä we dünýä ähline allanama. Hudaýdan alyp galýan keplere allanama. Hudaý Tagaladan we Hudaýyň nurundan alyp galjak gürrüňlere allanama. Bir biderek hapa adamlaň filmlerini görüp, bir külli bernamaň şoň içine girip-de guýa gaçamaýly. Guýa gaçan bolsaň-da, Hudaý Tagala ýene ýol goýupdyr, ýene jaý kän goýupdyr, wagt kän goýupdyr. Pursatyňy elden berme, nygmaty elden berme. Basymrak gir Hudaý Tagalaň ýoluna. Hudaýdan bäş wagt kömek dile. Hudaýa, senden gapyl bolmaýyn. Hudaýa, seň nygmatyňa şükür edeýin. Hudaýa, maňa kömek ber, ybadaty ýerine ýetireýin. Bäş wagt namazdan soňam doga et-de gel diýipdir. Bes, şu zamanda kyn dämi? Özüň gezip beren ýeriňde, işläp beren ýeriňde, ýa özüm men gaýym bolaryn diýip, ahun-da aýdyp bilmer, sofy-da aýdyp bilmer, garaçy-da aýdyp bilmer. Bu zat bilmek bilen däl. Bu zat käde-käde şijirek nurlara tykylyşmak bilen, şijirek perişde, nur, bereket dökülýän mejlislere özüňi oklamak bilen özüňi saklap bolýar we Allahdan bäş wagt namazdan soň dilemek bilen. Ýok özüm bilýän, bilmek bilen bolmaýar bu zat. Bu zat nuruň etegine özüň sokulyşyp, nuruň etegine girişip durmak bilen bolýar. Geleýliň Resulullah janyň şu gün agzaljak gürrüňiň ahyrky gürrüňine. Geçen hepde geçdi, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýdi? Bütin kafirlara hemmäňiz azat, hiç haýsyňyza zat diýjek däl diýdi. Emma Resulullah aleyhissalatu vesselam oň üstüne bir hukm etipdir. Ey sahabalarym diýipdir. Onki on üç nefer ýa kärräk adamyň adyny ýeke-ýeke tutupdyr. Iki däne aýdym okaýan zenanaň-da adyny tutupdyr. Şu onki on üç neferi men geçmeýän diýipdir. Her kim şulary her ýerde görse öldürsin diýipdir. Bütin kafirleri geçdim diýipdir. Şu on iki neferi, on üç neferin geçmeýän diýipdir. Her kim Käbäň düýbüne girse öldürmeliläden-na, emme şul adamlary Käbäň düýbünde, Käbäň parçasyndan ýapyşyp aglap duran-da bolsa kellesini kesiň şol adamlaryň diýipdir. We in wujidu mutaallikine bi astaril Ka'bati şerife Şol adamlary Käbäň düýbünde parçasyndan asylyşyp aglap duran-da bolsa kellesini kesiň şol adamlaryň diýipdir. Şol adamlar Allaň duşmany, Resulullaň duşmany. Şol adamlar men yzyma gaýdyp Medinä gidemden sonam bozagoýçylyk, bolgaklyk saljak adamlar şolar diýipdir. Şolaň biri kim? Abu Jehliň ogly Akrame. Abu Jehliň ogly Akrame. Gadymdan däde ogul duşman. Gadym duşman Akrame diýen ogly 55 ýaşdan geçen ýaşmyşdyk. Däde ogul ozaldan duşman Resulullaha. Eý musulman, Resulullahyň ahlagyny şu gije bir görsene. Göreýin näme gürrüňler bolýar. Feharaba Akrama ilel Ýemen muhtafiýan. Akrama bu gudrat hökümden gorkup titräp, Ýemene gaşyn gaçyp gidipdir. Abu Jehliň ogly bir ömür düşman Ýemene gaşyn gaçyp gidipdir. Aham şoň zenanasy Abu Jehliň gelni Abu Jehliň ogly Akramaň zenanasy Resulullahyň ýanyna baryp edep bilen aýdypdyr, Ýa Resulallah, kad haraba Akrama ilel Ýemen feamminhu. Feamminhu. Ýa Resulallah, meň adamym Akrama Abu Jehliň ogly senden gorkup, musulmanlardan gorkup Ýemene gaşyn gaçyp gitdi. Meň hatyrama musulman ha heleý. Şoňa azat öldürjek däl we öldürmeli däl diýip aýtsaň hahyş edýän diýipdir. Nagat ulakan gürrüň. Ýa Resulallah, adamym gaçyp gitdi. Kim? Akrama, gadym düşman. Her jeňde öwünde barmyşdykda. Kim? Abu Jehliň ogly. Aha. Resulullah aleyhissalatu vesselam näme diýipdir? Keplemäni, iltimas etdirmäni, huwa amin. Hiç kim akrama degmäne haky ýok diýipdir. Azat akrama diýipdir. Huwa amin. Hiç kim Akrama degmäne ejazat ýok diýipdir. Hemme musulmanlara elam edipdir. Akramany öldürmäne ejaza ýok diýipdir. Zenanasy kowup gidipdir yzyndan Akramany tapmaga Ýemene gaşyn. Faharajat Umm Hakim fi talabi we adrakathu fi sahilin min as-sawahil faja'alat tulihhu alayh we taqulu ya ibn ammi ya ibn ammi. Bir sahilde derýaň gapdalyndan tapypdyr Akramany ýol boýun sorap. Oham Akrama ýörüp barýan bolmaly zenanasy yzyndan haheş çekip birje duraga, birje duraga diýip kepläp gelýän bolmaly. Eý Akrama Fejealet tulihu aleýh ilerläp ilerläp haheş çekmäge durupdyr zenanasy. Oham aýdypdyr, Ýabne ammi, ji'tuke min indi awsalin nas we abarrin nas we haýrin nas la tuhlik nefsek. Eý Akrama, beter gowy adamyň ýanyndan gelýän, beter mähriban adamyň ýanyndan gelýän, Aňrujy bolsa uzruňy kabul etjek adamyň ýanyndan gelýän, Eý, Akrama, senden iltimas edýän, özüňi heläk etme, o men özüm derýa oklap öldürerin bir zat diýýän bolmaly-la. Özüňi heläk etme, eý, Akrama, öwürl, saňa zat diýmeýär şol adam diýipdir. فوقف لها فقالت إني قد استأمنت لك محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم Oham aýdypdyr, Eý Akrama, durupdyr oham adamsy. Oham aýdypdyr, Eý Akrama, men Resulullahdan haýyş çekdim, saňa zat diýmesin diýip, o-da eýlam etdi, Akramany öldürmäne hiç kim haky ýok diýip, Eý Akrama, öwrüleýin diýipdir. Akrama bolýa öwrüleýin diýipdir. Özüň ejaz aldyňmy diýipdir. Özüm ejaz aldym diýipdir. Onda öwrüleýin diýipdir. Zenanasy bilen Mekge-i Mükerremä gaşyn öwrülipdir. Kim? Ýene-de agzaýdy. Gadym duşman. Bir ömür duşman. Ata-ogul duşman. Ýöne gürläp, hiç zatdan habary ýok, mähebbetden habary ýok zamanda ýaşaýan ynsan. Ýöne daşyny owadanlap, öýi owadanlap, gursaklarda ynsap, wäde, karar, gowulyk, mähebbet aýrylan zamanda ýaşap ýören ynsan. Öwde gürrüň eşitsene nädipdir Resulullah Ekrem aga. Öwdäki gürrüň görsene. Felemma dena Akrama min Mekketel Mukarreme kâle sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Akrama Mekke'ye Mukarreme'ye ýakynlapdyr. Ýa pygamberimize bir adamdan habar gelipdir, ýa Allahdan habar gelipdir. Häzir Akrama görünen hak. Mekke'ye ýakynlanda Resulullah bir kef aýdypdyr. Ýatikum Akrama mu'minen muhajiran fela tesubbu abahu fe inne sebbel meyyit yu'zil hayye ve la yebluğul meyyite. Eý sahabalarym diýipdir. Akrama gelýä, musulman boljak şol adam diýipdir. Eý sahabalarym, seň dädeň Ebu Jehl etdi diýip, ejazaňyz ýok şoňa ezýet bermäne diýipdir. Ve nehahum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yekulu Akrametu ibn Ebi Jehl Indiden beýlek hiç kimiň ejazasy ýok. Akramaň adyny tutanda Ebu Jehliň ogly diýip aýtmasyn. Ebu Jehliň ogly diýip Akramak ejaz ezýet bermäne ejazaňyz ýok diýipdir. Eý bir mehribanlyk näme? Eý bir Resulullahyň ýüreginiň giňligini nähili adamyşdyk. Eý bir nagat aziz, eý bir nagat buzurgwar. Eý musulmanlar ýerde ýaşap be Resulullahyň ahlakyndan. Eý jan doganlar, kime aýdyp oty? Akramak aýdyp oty. Abu Jehliň ogluny aýdyp oty. Akrame şonda 55-56 ýaşyndamışdyk. Pygamberimize pygamberlik berlipdir, duşmançylyk edip oty ha. Gaýta aýdaýyn, eý sahabalarym diýipdir. Akrame musulman bolmana gelýär, seň dädeň Ebu Jehlitdi diýip agzamana ejazaňyz ýok diýipdir-de. Adam ho Ebu Jehliň ogly gelýär diýjek-de, şony aýtmana ejazaňyz ýok diýipdir. Bir derman kep aýdypdyr Resulullah jan. Fe inne sebbel meýýit ýu'zil haýýe we la ýeblugul meýýit. Oň dädesine sögseňiz diýipdir, dädesiniň-ä habary ýok diýipdir, ýöne dirä ezýet bolar-da diýipdir, külli hemmämize aýdypdyr. Bir oglunyň ýanynda, doganynyň ýanynda aýrylan adama sögüp ogul-gyzyna ezýet bermäň diýipdir. Hemmämize ders aýdypdyr. Seň dädeň beýle dätmi, doganyň beýledir, seň nämäň şeýledir diýip, ezýet bermäne ejaza ýok diýipdir. Dirä ezýet, aýrylanyň-da habary ýok diýipdir. Gürrüňden kesilmäýli. Akrama Mekge-i Mükerremä girip gelýär heleý bilen Resulullah jan şikes aýdypdyr. Eý yzyny görsene. Eý musulmanlar ýerde ýaşap baş Resulullahyň ahlagyndan. Eý özüme aýdýan we hemmämize aýdýan. Resulullahyň ahlagyndan habarymyz bar. Ybadatyndan habarymyz barmy? Syratyndan we suratyndan habarymyz barmy? Eý näme zadyndan habar bar şu musulmanlaryň? Eý haýsy bir ýagdaýyny icra edýäs? Eý Muhammed Resulullah diýen adamlar şu gürrüňleş sada galmaly gürrüňmiş bir kim nefer adamyň arasynda. E, yzyny görsene. Felemma ra'an nabiyyu sallallahu aleyhi ve sellem akrama ve sebe ileyh ve ma aleyhi rada. Akramany görende begenip turupdyr. Gerşi ýalaňaçmyşdyk Resulullajan. Gerşini oklaýan bir parçasy barmyşdyk. Şony ýadyndan çykarypdyr. Eý, Akrama gelýär diýip, dosty gelýän ýaly öňünden gülüp çykypdyr. Webteseme lehu Akramaň öňünden gülüp çykypdyr. Eý, häzir Akrama musulman bolanaka. Häzir Akreme musulman bolanaka webteseme lehu Akreme gelýär diýip sahabalaryň ýanyna bir ogly gelýän ýanak, dädesi gelýän ýanak, bir şägirdi gelýän ýanak, ustady gelýän ýanak, bir ömür saýa hemsefer gelýän ýanak, ýoldaşy gelýän ýanak, bir gowy görýän adamsy dagy gelýän ýanak. Fewesebe ileýh, Akreme gaşyn böküp turupdyr, Resulullah janyň şonda gerşleri ýalaňaç boluşdyk. Akremek begenip turup-ha. Eý, Akremek begenip, Eý, Ebu Jähliň ogly gelýär diýip begenmeli-ha. Eý, gadym duşman gelýär-ha. Yzyny görsün-aý. Aham ýakynlapdyr Resulullah jan öwünden çykyp näme diýipdir? Wa rahaba bihi faqala marhaban birrakibil muhajir. Eý, dosty gelen ýaly, Marhaban diýipdir, hoş geldiň diýipdir. Eý, Ebu Jähliň ogly Akreme diýmändir. Näme diýipdir? Birrakibil muhajir, bir ýerden atyna, düýesine münüp, Hudaý üçin hijret edip gelýän adam, hoş geldiň diýipdir. Hoş geldiň diýipdir. Bir azajyk bir gysgajyk bir dersini aýdaýly ýa geçibereýlim üstünden. Näjire geçip bir şu gürrüňiň üstünden. Nähili geçeýli? Akramany gujaklapdyr, oturdypdyr, musulman bolupdyr. Allahu ekber etmelimi? Resulullahyň nagat ezýetleri, azalary kän. Nagat muşkilaty kän. Ogul-gyzynyň hemmesi ba wagtynda aýrylyp du, nowa-nowa dünýeden geçýärmişdi. Oglanlary, agtyklary. Zeýrenýänmişmi? Ýok. Göreniň ýanynda bagyrýanmişdikmi? Ýok. Emma zindigisini şu ahlaklary bilen owadanlaýanmişdik. Şuň gürrüňi nagat owadan, şyjaz guşy Ebu Jähliň ogluna sataşyşy nagat owadan, özüniň zindigisini ahlagy bilen owadanlaýanmyş. Zenana, erkek adam mydam meriz ýa iş oňanak, aý şu halka işe girýä, halk maşyn alýa, meňa Hudaý berenak, näme beýle, mydam zeýrenip öz gününi garaňkylatmaly däl ki, Resulullahyň ezýetleri biziň ezýetimiziň millionlarça barabar kän, onda-da zindigisini owadanlaýa, iman bilen we ahlak bilen nagt nurana ýetýä, özüniň keramaty bilen, şojaaty bilen, sahylygy bilen, bereketi bilen, dogasy bilen. Nagt owadanlap otyr. Il-günümizi gör, gel içine. Är-heleýi gör, ene-ata ogul-gyzy gör, hemsaýa hemsaýany gör, guda-gudany gör, ýa beýleki musulmanlary gör. Gybatda habardar bolmaly diýip gürrüň etip bolýarmy? Hemme kişi aýdýar, oturyşsaň gybat boýun almaly diýip. Gybat ýagny bir musulmanyň yzyndan. Töhmet, baýat boýun almaly ahunjan diýip. Hususan aýal doganlaryň oturyşy. O girseň boýun almaly. Ýa bir-birini yza, bir-birini awuly kep, bir-birini, ýagny bir-biriniň şahsyýetini öldürmek-de, bir-biriniň şahsyýetini ýykmak. Indi ahyr nämä bardy? Ahyr bir gadyr öwe bardy, indi musulman musulmany hakyt öldürip otyr, janyny alyp otyr indi. Resulullahyň bir aýdan sözi bar okyp bereýin. Bir on dagyga gijä galsa-da Resulullah janyň süýji gürrüňlerini kesmäýli. Edep bilen gulak asyp otyňyz. Hudaý sizden hoşdur inşallah. Pygamberimiz aýdypdyr, Wellezî nefsî biýedihi la tezhebud-dunýa hatta ýe'tiye alen-nâsi ýewmun la ýedri el-katil fîme katel we lel-maktul fîme kutil. Hadisun sahih rawahu Muslim. Eý sahabalarym, şu kyýamat bolmaka bir zaman geler diýipdir. Adamlar biri-birini öldürer diýipdir. Oham öldüren adamdan sorasaň, näme diýip öldürdiň diýseň, bilemak diýip aýdar diýipdir, bidelil öldürer diýipdir. Oham öldürilen adamdan, eý sen näme diýip öldürdi, delili näme? Bilemak men näme diýip öldürildigini diýjek. Öldüren näme diýip öldürildigini bilenak. Öldürilen adamdan näme diýip öldürilenligini bilenak. Ýöne garaz katl köpeljek diýipdir. Eý ýa Resulallah, bi näme zaman diýipdir. Ýeksurul harju, harju-merç bolan zaman diýipdir. Indi ol bir-birine yzaly kep, bir-birinden gybat, bir-birinden tohmet, muň ahuny diýip, mollasy diýip, sofysy diýip, din diýip aýlanyp ýöreni diýip, garaçysy diýip, heleýi diýip, erkegi diýip, hemmesi şoň içinde. Ýöne fat elinde gudraty ýok, ýogsa öldürişjekdem-dä bir-birini. Imanyň-a isleýän zady dälmi? Musulmançylyk Resulullahyň ahlagynda öjre däl. Resulullahyň ahlagyny eşidip otyrys, eý, Akramak näme edip otyr? Fakat daň atýança öwrüläp otyraýly, Akramak näme edip otyr diýip. Akramak näme edip otyr? Akramak näme edip otyr? Eý, kepläp duran ahunjan we beýleki eline tesbih alýan, mesjide barýan, namaza gatnaýan, Allah diýip kepleýän, börük goýan we beýleki tamam musulman aýal erkek doganlar Resulullahyň sözüni gözle, edýän amallaryny gözle. Näme diýip eşitmän şyk bolmaly bu gürrüňleri? Näme diýip amele gezek galanda bu zatda hemmesi galmaly? Ine Akramak şeý diýipdir. Yzyny göräýilla. Geçmek heýf ýöne. Her tikesiniň üstünde bir hepde durup hem hoş bolup hem aglap oturmaly gürrüňlerden-de. Sümme jelese Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem fewakafe beýne ýedeýh. Aham pygamberimiz oturypdyr, Akrama döwünde oturypdyr. Aham Akrama aýdypdyr, Ýa Muhammet diýipdir, häzir musulman bolanak sallallahu aleýhi we sellem. Şi heleý aýtdy, sen meni öldürjekkä diýip aýtýar diýipdir. Hakdyr diýipdir. Fe ente amin, saňa hiç kim habar atmaz diýipdir. Elam etdi ha ýogsa, Käbäň düýbünde asylyp duran da bolsa öldüriň diýip. Sen azat diýipdir. Aham Akrama ennam jany dyglap başlapdyr. Eý Muhammet, seň diniňi maňa düşündirsene diýipdir. Oňa Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Islamyýet we hakkanyýet we iman we diýanaty düşündirip aýdypdyr. Oňa Akrama aýdypdyr, biz ozal-da bilýäs diýipdir. Ente abarruna, ente asdakuna, sen bir gowy adam, seň bir ýalanyň ýok, sen bir dogruçy. Muny ozal-da biziň imanymyz bar, sen beter gowy zada çagyrýaň. Men näme aýdaýyn diýipdir. Onda keleme-i şahadat aýt diýipdir. Akrama keleme-i şahadat aýdyp, mu'min, musulman we sahaba bolupdyr. Bir insan bolupdyr. Soňralarda käde Kurany Kerimi açanda özünden gitýärmişdi. Kelamu Rabbi, Hudaýymyň kelamy şu diýip. Kurany Kerim açyp käde özünden gitýärmişdi. Allahyň kelamy şu. Kelamu Rabbi, meň eýämiň kelamy şu diýip ýykylýarmyşdy. Oňa yzyndan aýdypdyr, Ýa Resulallah, indi näme aýdaýyn men diýipdir. Onda aýt diýipdir, tabarrukan okaýaýyn. Uşhidullah we uşhidu men hadar enni muslimun muhajirun mujahid. Onda aýt diýipdir, men Allany şaýat tutunýan we şu musulmanlaryň hemmesini şaýat tutunýan, men musulman ölinçäm Hudaý ýolunda çalşaryn, jeň ederin diýip aýt diýipdir. Akrama aýdypdyr, men bir musulman ölinçäm jihad edip gezerin diýipdir. Resulullah näme diýipdir oňa? Eý Akrama diýipdir. Gyzym bolsun, oglum bolsun, ömür üçinçe Ebu Bekr ýaly dostum bolsun, Hezreti Ali ýaly körekenim bolsun, bir adama bir zat berjek bolsam saňa-da bereýin diýipdir. Gör, indi musulman boldy abi. Resulullah näme diýipdir? Bir adama bir zat berjek bolsam saňa bereýin diýipdir. Şu märekäň içinde menden bir zat dile saňa bereýin diýipdir. Her näme diý aga diýipdir. Bir zat berip bolýan zat bolsa bereýin saňa diýipdir. Hezreti Akrama näme diýipdir? Okyp wagtyňyzy almaýyn. Sen doga et, Hudaý meň günälemi geçsin. Sen öwüňde duşmançylyk edip çalyşdym. Uruşdym, yzyňdan kepledim, ýüzüňe kepledim. Näme duşmançylyk, näme seň aleýhiňe eden işim, seň aleýhiňe eden harçlam, seň aleýhiňe elim bulapdyryn, dilim bulapdyryn, Hudaý meň günälemi geçsin diýipdir. Bolýa diýipdir. Resulullah jan haý durup doga edipdir. Allahumagfir, Hudaýa şu Ekremäň yzymdan keplän bolsa, ýüzüme duşmanlyk eden bolsa, hemme günälerini geç diýip, birahmetike diýipdir. Razytu ýa Resulallah. Boldy diýipdir, meňki indi boldy diýipdir. Allah bilen ant içýän diýipdir. Ozal näme harç etýän bolsam yslamyň aleýhine, indi yslamyýetiň peýdasyna iki beraber harç ederin diýipdir. Ölünçäm diýipdir. Ozal güne müň bolsa indi güne 2000 ederin diýipdir. We yzy-de, ozal näçe janymy goýup, yslamyň aleýhine, yslamyň duşmançylygyna ozal urşan bolsam, indi ölünçäm iki beraber janymy goýaryn orta diýipdir. Men şuny Allah üçin wada berýän we and içip aýdýan diýipdir. We ahyrda şondan beýläk bir ýerde bir zat bolsa, Ýemeniň döwregi, Şamyň döwregi, ahyr Hezreti Omaryň zamanynda bir jeň meýdanynda kafirleň elinden şehit bolup, endam jany ýaradan doly bolup, ýykylyp, Hudaý ýolunda öldürilip galypdyr. Hezreti Akrame bolupdyr oham. Oham näme bolupdyr? Hazreti Akrame bolupdyr. Oňam näme bolupdyr? Hazraty Akrame bolupdyr. Abu Jähliň ogly Hazrat Fat taryhda tanalmadan çürim Abu Jähliň ogly diýilýär. Ýogsa Abu Jähliň ogly Akrame diýip Resulullah jan sahabalaryna indikläp aýtmaň diýipdir. Iman nagat aziz edýär ynsany. Iman nagat adamy nurani edýär. Perişde we perişdeden artykmaç edýär. Her ýerinden bar ders-da, Resulullahyň ahlagyndan gürrüň etjekmi? Imanyň gowlugyndan gürrüň etjekmi? Imanyň gönenmesinden gürrüň etjekmi? Şu ýagdaýla bir hamana biziň kitabymyzda däl-ha şi. Dünýe boýunça internetlere gir, Resulullahyň ýaşaýşyna farsi, arabi hemme kitaplarda şu gürrüňle bar. Ýene-de adam bir topary kafir kafire meňzeş utanmany, haýa etmäni dini yslamy ýamanlamaly, ýa Allaha dil degirmeli, ýa Resulullah dil degirmeli, haýsy insaf, haýsy wyždan, haýsy elm, haýsy mantyk, haýsy zat kabul edýär şikes agzyma, birje şuuryň özi boljak, başga zat gerek däl ki. Asyl şu gürrüň özi boljak şu gijekiň. Paç Akremäň gürrüňiniň bir bölegi boljak. Allah Taala gursagyňyz nurdan doly etsin. Hudaý Taala zindigiňiz bereketden doly etsin. Hudaý Taala kalplaryňyz imandan doly etsin. Hudaý Taala dünýä ahyretimiz abat etsin. Hudaý biziň zindigilerimize bereket bersin. Hudaý biziň zindigilerimize mähebbet bersin. Hudaý şu musulmanla, hususan din diýip ýortup berenlere agzybirlik, mähebbet bersin jan Hudaý. Hudaý biziň watanymyza emniýet bersin, parahatçylyk bersin, mesjit medreselerimiz ýörüp durmakdan aýyrmasyn jan Hudaý. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hacı Eyyub Ahun ilahi amin. Ermiş ilahi amin. Eyyub Ahun hoca ilahi amin. Ilahi amin. Kabuldyr inşallah. Il gün watana doga edewer. Amin jan Hudaý. Agzybirlik bolsun, emniýet bolsun, parahatçylyk bolsun. Maryzlara şafa, musafiratda, hytmatda howlukman doga edewer. Kabuldyr inşallah. Uly milletiň ämini Hudaý Taaladan gaty umyt bardyr dogaly yzyna gaýtmar inşallah. Bu zamanyň içinde gijäň ýarynda Hudaýdan dilese hökman kabuldyr inşallah. Ilahi amin. Hudaý musulmanlara kuwwat bersin. Ilahi amin. Ýüreklerine giňlik bersin. Ilahi amin. Muhabbet bersin. Resulullahyň ahlagy, Resulullahyň ibadeti. Ilahi amin. Amin ya mujib. Amin ya erhamer Amin. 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 Birahmetike ya erhamer rahimin. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun.